Assalamu alaykum. Pekin paygas ummany magtym ol praýylyny ýaşaýan mehriban illesler. Ene bugun biz görüşüňiz ýaly Türkmenowa teleýiliminiň agdyber döredüjülük topory bolup mukamlar hazina tatly gepleşigimizi siziň fin etmeňizde size ödülýär. Bahar paslanyň iň azaýyp gününi bellenilýän halkara Zenanlar 8 mart bayramyny bilen tüýsürekden gutlaýar. Dünýämiz gözelligi, durmuşymyz hoşowada beslensin. Zenan mertebesini sarpalayan, hormatlayan, gahrman arkadamyň, arkadaly gahrman serdarmyň zanlar sag bolsun. Olaň tutjan tutumly işler elmede amary wazalsyn. Ene mehriban illesler, mukamlar hazina tatly gepleşigimiziň bu gezek sanyna gelen sadanyna mihmannamyz bilen tanşalyň. Halipa sadannamyz Türkmenistanyň at gazanan artisti Serdar Haydarow. Üflüm çalýan saduralyň bir näsetini ezberlik bilen ýerine ýetirýän sadannamyz altyn asyr bäsleşiginiň ýeňisi Timur Umyrov. Skripka saduralyny ezberlik bilen ýerine ýetirýän sadannamyz Meýlis Hadyrow. Şeýlekem klawiş saduralyna bize sadannarlyk etjek sadannamyz Kayyum Begdurdiýew. Halipa kärdeşler sadanlar gepleşigimizde hoş geldiňiz. Halipa gepleşigimizde çaqylygymyzy kabul edip geldiňiz üçin köp sag bolun. Mümkün iyleşlemez bilen öz ýürek buýsansyňyz paýlaşaýsyňyz. Assalamu alaykum, aziz tomoşaçylar, mehriban Zenanamyz sizi ýetip gelýän 8 mart halkara bahar bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan biziň ajaýyp ýurdumyzda Zenan sarpasy şeýle ýokary derejede tutulýar. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarmyza şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin çäksiz alkyşlar maýdasy bolýar. Goýalaryň janlary sag bolsun, alyp barýan işlerini elmedama rowaçlyklar arzu edýän. Köp sag bolun Halipa, gutlagyňyz üçin elbetde arzularyňyz hasyl bolsun. Timur, iyleşlemede senem bir ýürek buýsansyň paýlaşaýsyň. Sag bol Epa, gepleşiňizde çağıryňyz üçin ýetip gelýän halkara Zenanlar bayramçylygy bilen mehriban enelerimizi, uýalarymyzy, gelin gyzlarymyzy gutlaýan biz ýaşlara şular ýaly obudan ýerlerde çykyş etmek üçin öz sungatymyzy, başarlygymyzy, ukubymyzy görkezmäne döredip berýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarmyza köp sag bolsun maýdýarym. Köp sag bol Timur, arzularyň hasyl bolsun. Meýlis iyleşlemez bilen ýürek buýsansyň paýlaşaýsyň. Menem şu öz gezegimde mehriban Zenanlarymyzy, aýal gyzlarymyzy tüýsüregimden gutlaýarym. Janlar sag bolsun, başlary dik bolsun. Oğudan yurdumuzda, oğudan yaşan. Biz yaşlara şeýle mümkinçilikleri döredip berýän Türkmeniň milli lideri gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarmyza çäksiz alkyşlar maýdýaryn. Goýalaryň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, elmedama işleri rowaç bolsun. Köp sag bol Meýlis. Kayyum mümkin senem iyleşlemez bilen ýürek buýsansyň paýlaşaýsyň. Pursatdan peýdalanyp menem öz gezegimde Gümüş taşly enelerimizi, mehriban uýalarymyzy 8 mart halkara Zenanlar güni bilen tüýsüregden gutlaýaryn. Bize şeýle uly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarmyza tüýsüregden sadanyna kalbyndan sag bolsun maýdýar. Olaryň janlary sag tutjan tutumly işleri elmede amary başlandy. Köp sag bolun Halipa, sadanyna ýigitler arzularyňyz hasyl bolsun. Mehriban aýal gyzlarymyz, uýalarymyz, enelerimiz, käbelerimiz halkara Zenanlar 8 mart bayramı gutlu bolsun. Mukamlar hazinasyna bugünkü ýanglanjak ajaýyp mukamlar, şowgunly saatlar elbetde aýal gyzlarymyz, enelerimiz, mamalarymyz siz üçin ýanglandy. Mukamlar hazinasyny gepleşigimiz siziň fin etmeňizde dowam edýär.
Köp sağ olun halipa. Sağda neyitler, salp beren, soğunlu, mulayim, azayip sağlanız üçün. Mehriban ilesler, mehriban dinanlar, mehriban eneler. 8 Mart halkara dinanlar bayramımız kutlu olsun. Biz yaşlarım, şeyle dörödülýän mümkinçilikler üçün. Baş halipamız, gahrman arkadağımızın, arkadağlı gahrman serdarımızın, zanlar sağ olsun. Tutcan tutumlu işler elmi dama rovaz alsın. Mukamlar hadina saatli gepleşigimizin yeni kısanına görüşýänçek, hoş, sağ olun.